Assalamu alaykum daýmy hormatly tomoşaçylary. Bugün biz sizi tanıştyrmak isleýärim. Dünýäde 10 ýyl Türkmenistany 2 ýyl bäri adamyň saglygyna köpür peýda taraplary meşgullyk gazanyp, adamyň arasynda uly sevgini gazanmagy başaran meşhur Werther Önemer. Werther Önemer'in biziň saglygymyzda köpür peýda taraplary bar. Gurrungy has bir giňişlikde ýetirmek üçin biz şuň Türkmenistanyň Aşgabatdaky Werther ofisinde meňe da şol dünýäde meşhur Werther Önemer'in Türkmenistanyň resmi wekili Artyk Muradov. Artyk ilki bilen gyzyklandyrýan zat şu Werther Önemer'e geçmäkäňiz, ondan öňem bilen meşgullanýadyňyz. Gen ideýalar kelläme gelýärdi. Birinji meşgul bolan işim 15 ýyl Russiýa Federatsiýasynyň önümleri bilen işleýän organik ýaglary, kosmetikalar getirip başladym. Şoň bilenem ýuwaş-ýuwaş biznesimiň nämedigini düşündüm. Işuň goňunda ören ullokan tejribem bar. Indi şol 15 ýylyň dowamyny alyp baran işleňizden soň Werther Önemer bilen işleşmek nireden pikir geldi size? Men bilimim boýunça farmasevt. Biz farmabotanikany okap geçdik. Deňiz otlary men üçin açylyş däl. Biz çoňur girişdik. Algologiya ylmy we deňiz otlaryny öwrenýän ilm. 2 ýyl öňe men özüm Werther kompaniýasynyň zawodyna baryp öz gözüm bilen görüp alimler bilen tanışyp önümi ilk göremsoň saglyga bolan garaýşym düýbünden ötgüdi. 2023-nji ýylyň 2-nji dekabryna hemme resmi sertifikatlaryny alanmazdan soňra biz marketing işlerini başladyk. Şu ýylyň 2024-nji ýylyň 17-18 awgustunda Werther kompaniýasynyň ýolbaşçysy bilen birlikde Türkmenistanyň ofitsialny açylyş dowrasyny geçirdik. Şondan soň Werther Önemer'ni hemme iýleşlerimizde eliterli bakadan tutuş Türkmenistanyna satylmany mümkinçilikleri döretdik. Deňiz otlary bilen meşgullanýan kompaniýanyň Werther me başga da barmy? Werther kompaniýasynyň esasy aýratynlygy beýle kompaniýalardan tehnologiýasyna bagly. Deňiz otlary özüni agresiw gurşawyň içinde halat etmeli bolýarlar, ýaşatmaly bolýarlar. Men diýmämiň sebebi näme? Duzlu agresiw gurşaw bolup durýar. Biz üçin hem ösümlikler üçin hem hatta bir stakana su bolsaňyz içine yaprak bomy, şu ýerde ösýän ösümliklerden ýa miwe bomy içine atyp koysaňyz bir näçe günden soň ereýändir. Deňiz otlary erimän deňizde ýaşamaly. Şoň üçin olar öz öýjüniň membranasyny o derejede galaňladýarlar. Hatta deňiz laminary önümini, deňiz kelemi gören bolsaňyz bazarlarda kafçuk ýalyr. Gaty galyň teksturasy bardyr. Biz şu wagt deňiz kelemini iýmek bilen dogrudan bize peýdal diýerler. Biziň aşgalarymyzyň suwy onu eridi bilen. Berde ýene bir sorak ýüze çykýar. Näme üçin mala ot çöp berseň semreýe, adama ot çöp berýän horlanýar. Gatoo sorak. Jogabym. Sebebi biziň aşgalarymyzyň suwy o derejede bu ösümlikleri parçalady bilen. Şonuň üçin hem deňiz otlary adama peýdaly, emma %100 peýdasyny aljak bolsaň, birazajyk adam üstünden täzen işlemeli. Deňiz otlarynyň içinde paçasy laminary ot bolýar. Laminary otuny nisip bolsa, men fikrimçe elbetde bir ýerde daşary ýurda gidenizde görürseňiz, ol uzun yaprakly 12 metre çen ösýän ullokan ot bolýar. Şoň ýüzünü köpürjük ýalçyk, oňuň şarjagatlary bar. O şarjagatlara eliňiz diýse, bir kili ýylmynyk teksturaly öz başlyk öňüm bolup gidýär. Ol öňümiň ady alginat turuşlyk goruyor.
alginat turşuluklar diňe tebigatda laminare deňiz oturna bolýar. Alginat turşuluklary bize näme üçin gerek? Bedenimizden agyr metallary, agyr duzlary we ýodun alginat bilen goşulmagyny radiasiýany aýarmak üçin bize hökman gerekli elementden biri bolup durýar. Önümleriň düýüni organik diýip adlandyryp bolarmy? Hiç ýeli kimikatlaryň goşunlarynyň ýoklugy üçin bizim önümizde organik diýilýär. Hatta şol parçalayıcı teknologiya plazma diýip ad berdi olmuş. Siz bizim önümizde seyretseniz köpsüni ýara plazma ýazgasy bardyr ýa-da kümüş reňkden isterseniz bankalamada plazma nişany bardyr. Bu näme anladýar? Organik bolanyň sebebi kimme önümizdeki ingrediyentleri goşulýan meyvelerini, soğuklarını biz organik taraftan özünü ötüren önümlemeden var, getiriyen önümlemeden var. Böyle ben size dağılayım, şuraya plazmanı da 4 tane takım var. Alma gruşu, alma banan, alma sadece, iyi gruşa banan. Kaysına uğrayalım. Alma. Alma. Elbette alma olsa onu şular ýalak gyzyl reňkde. Biz hökmani suratda ne çemçagly bolýanlar ýok. Bizim tomaşaçylarymyza görkezdim bilýär. Reňkini diýip Ýören ýa-da siziň aýdan zatlaryňyzy eşitip, hakykatdan bir kele özüňem şoňa islegim döredi. Indi beresim gelýän sonra her adama ýaş aýratyny boýunça saglygyna, bedenine, pedal taraplara barmy ýaş aýratyny boýunça çagy, orta ýaşlylar, uly ýaşlylar. her bir insan doğrunun ýaşy uly bolýança ýod hökmany suratda gerek. 140 elementler hökmany suratda gerek. Alginatlar hökmany suratda gerek. Şoň üçin berde hiç ýaş aýratyny ýok. Şu wagt biz şu önüm alsak, içinde buýun kökü, içinde 140 tane element var, içinde ýod var gerekli miktarda, içinde alginat turşulukları var, L-fukoza var, fukoidan var. Yani soğuklamanın karşısına immuniteti beýgeltmeden peýdasy ullokan. Şoň üçin bu önüm hakyky bizim bedenimize, bizim organizmimize gerekli we wajyp bolan iýmetiň biri bolup durýar. Artık indi meni bir gyzyklanýan has bir sora var. Şu wagt adamlaryň arasynda has bir aktual tema bar. Horlanmak meselesi. Aglama azaltmak meselesi. Şoň üçin hem adamlar şol özüni agram bilen her hil tarapdan göreşýärler. Öz informasiýa bolan soň ýuwaş-ýuwaşdan aýrylan agramy gowurýan sebebi organizm hiç stres ýagdaýy organizme salmasak biz üçin gowy. Esasy biz iýmitimiz gowlasak, esasy biz ukymiz gowlasak, birazajyk fiziski tarapdan hareket etsek, ýuwaş-ýuwaşdan organizmimiz öz gerekli derejesine barýar. Men size bir soru bereyim. Şuň näme düş gördüňiz? Ýadyňyzdamy? Düş görmedim. Siz şu wagt görmedim diýen köp adamlar düşleri köp wagt bäri göremdik diýip pikir edýärler. Emma hakykatdan köp wagt bäri. Emma günni ýatymyzda biz düş görýäs. Näme sebäpdirma görünmeýär? Ýadymyzda saklap bilemdik. Ýodun o derejede ýetmezçiligi. Şoň üçin biz ähli müşterilerimizden soraýas. Birinji 3 gün kullananlaryny bizim önümlemizde. Beýle näme düş gördüň diýin. Ýadyna saklap aýdyp berýär. Şu horlanmak isleýänlere biz arkaň maslahat berip bilýäris. Bertaran şu önümlerinde dogrymy? Elbetde. Iýmitlerimizi seyretseniz,
ISO sertifikatları var, Tamam. halal sertifikatları var, kashrut sertifikatları var. Hatta vegan sertifikatım var vegetarianisler için. Biz hemme taraplayın önümüzü ähli müşterilerin isteği boyunca tayarladık. Ähli rayatlarının öz öýünü bizim önümüzü iymek, kullanmak, hem peydasyny görmek maksat bilen Türkmenistanyň ähli vilayatlaryna öz ofislerimizi açdyk. Aşgabatda ine täze gurtu toplamyna elbetde şu wagt bizi görýän tomoşaçylarym bardyr. Hemmeňize bizim önümüz gyzykly bolsa, işlemäni isteýäňiz, hüwesiňiz bolsa, biz hemmeňizi çagyrýas. Gelin, öwrederiz, görkezeriz. Birlikde Türkmenistanyň ähli rayatlaryna dolu we dogry bizim iýmitimizi ýetireriz. Bizim kampaniýamyzda esasy proýektlaryň biri Gymnastas Akademiýasy. Gymnastas Akademiýasynyň şuwnlukçy Türkmenistanyna olan men bir buýsanjymyň biri. 105 sana adam Türkmenistan rayat okuýar. Bu akademiýa nutrisiolog käriniň 10 kat üst kär berji akademiýanyň biri. O käri konsultant по здоровому образу жизни. Yani sen bu kär alan soň sagdyn durmuşy wasp edilýän. Insany hemme taraplayın analiz edip kontrolü saklayabilýän. Oň uykusyny, immunitetini, ýürek damar sistemasyny, sünk sistemalaryny, ol akademiýany gurnuýjy rektor Institutu междисциплинарной медицины Алексей Данилов özü Sechenskiy Üniversitetiniň bar professor alimlerini üýşürip ullukan bir komanda gurnap döwlet derejesini bu akademiýany gurnady. Bu akademiýa online. Nesip bolsa 6 awgustda bizim 105 san studentimimiz birinji döwlet derejesindäki diplomlaryny alýarlar. Werter önüm bilen geljekde nähili mailler var we nähili maksatlar var. Şu ýyl bizim kampaniýamyzda 10 ýyl bolýar. Jubiley. Elbette dekabrda hökmany suratda ýylyň jemlidir. Arada bir günlükde Türkmenistanyň predstavitellerini üşürdük. 2025-nji ýyla plan goýduk. Şuň gününe 10 rybionek brendimiz Gatowy diýe çağa çykan gününe ýarady. Hudaýa şükür adamlar peydasyny görüp başladylar. Çağa çykan konsentrasiýasy güýçlenip başlady. Hatda men öz çağalarymyň muallimi oja 2-nji aý jaňadyp repetitorlaryňyzmy diýip soraýar. Şo derejede önümüz işleýär. Önümüz işleýär. Biz esasy çyğmalyny berýär organizmine. Oja organizm işleýär. 2024-nji ýylda bizim 3000 gan müşterimiz var. 250-den ugrak telekeçilerimiz var. Biz bilen işleşýän. 2025-nji ýylda nesip bolsa 10.000 san müştere maksat goýundyk we telekeçilerimizden müňe ýetirmäne maksat goýundyk. Nesip bolsa bu maksatlarymyza ýetjegmi umyd edýän hormatly arkadagy ferdarymyzyň saýasyna alyp barýan işlerine, berýän kömeklerine esaslanyp biz nesip bolsa Werter Türkmenistanyna her bir öýü, her bir hojalygy, her bir sowatja ýetirmek ugruna çalışarys. Indi şu ýerde tomoşaçylarymyzy ýüzlendirmeli. Şuň dekabrň 1-i, gyşyň ilkinji aýynyň ilkinji güni şundan başlap mehman tomoşaçylar Werter ofisine gelip ýutup şu ýerden önüm almak dileseňiz, siz üçin iki jawap parol bar, fokus. Eger şu parol bilen gelen ýagdaýyňyzda onda size 3 goşmak bar, ýagny 3 önümni alsaňyz 4 eýam mut diýen ýaly size ýetirnýär. Ýene bir ýola artık köp minnetdarlyk bilýäs, müşterilere, tomoşaçylaryň hemmesine gyzykly bolanlar diýip umyd edýäs we geljekde de müşterilerimiziň sanynyň
hasam köpelmegini, olan ulu isleg bilen köpelmegini arzu edýär. Sağ olun, Lukan sağ olun. Aksiyadan peýdalanyň gyşyň ilkinji güni bizim hem ilkinji videomuz. Şunluk bilen bizim size yetirjek maglumatymyz entek kän. Men birimçe belli bilen duşardyrarys. Nesip bolsa. Werter önümne ulanyp nähil täsir galdyran bolsa ýok, beler soralarymyz barmy komentarda belläp geçiň. Biz şol soralar boýunça nesip bolsa inneki söhbet düşlemene artyk bilen bilelikde gurnas we size ýetirer.